Egerde jinayetler etmäge taýýarlyk görülýändigi ýa-da jinaýetin edilendigi barada bilsem, men bu barada eşitdim ýa-da görsem, ýagny jinaýetin edilendigi ýa-da oňa taýýarlyk görülýändigi maňa äşkär bolsa, men hem bu barada hukuk goraýjy edaralara habar bermesem, jogapkärçilik bolup bilýärmiken? Aslynda bu zatlar barada habar bermek meniň borjuma girýärmiken? Hormatly raýatlar, egerde jinaýetin edilendigi ýa-da onuň edilmegine taýýarlyk görülýändigi baradaky ýagdaýlar tede äşkär ma'lum bolup, bu barada habar bermesem, onda jogapkärçilik ýüze çykýandyr. Hökman suratda bu wakalar barada äşkär habaryňyz bar bolsa, ol barada haýyl etmän hukuk goraýjy edaralara habar bermelidirsiniz. Hususan Türkmenistanyň Jinaýat kodeksiniň 30-njy maddasyna laýyklykda agyr ýa-da aýratyn agyr jinaýetler etmäge taýýarlyk görülýändigi ýa-da şol jinaýetleriň edilendigi özüne äşkär ma'lum bolup, bu barada habar bermedigi 2 ýyla çenli möhleti düzüçi işlerini işletmek ýa-da 5 ýyla çenli möhleti azatlykdan mahrum etmek jazasy berilýär. Agyr ýa-da aýratyn agyr jinaýetler öňünden boyun bolman ýaşyrylan ýagdaýynda bolsa, bu jinaýeti eden adama 2 ýyla çenli möhleti düzüçi işlerini işletmek ýa-da 8 ýyla çenli möhleti azatlykdan mahrum etmek jazasy berilýär. Bilip goýun, öz ýakyn garyndaşynyň eden jinaýet hakyna habar bermedik ýa-da öňünden boyun bolman ýaşyran adam jinaýet jogapkärçiligini çekilip bilmeýän däldir. Galybertede agdalan madda boýunça jinaýet jogapkärçiligini agyr ýa-da aýratyn agyr jinaýetler etmäge taýýarlyk görülýändigi ýa-da şol jinaýetleriň edilendigi özüne äşkär ma'lum bolup, bu barada habar bermedik adam babatyny ýüze çykyp bilýändir. Başgaça aýdylanda, bu madda boýunça jinaýet jogapkärçiligini ýüze çykmaklygy üçin edilen ýa-da etmeklige taýýarlyk görülýän jinaýetin edilendigi üçin Türkmenistanyň jinaýet kanunçylygyna belirlenen iň ýokary jazasy 15 hemde degişirlikde 25 ýyla çenli möhlet bilen azatlykdan mahrum etmek görnüşinde gödüňine tutulan bil katlyň we serasapsızlykdan edilen etmişleriň edilendigi özüne äşkär ma'lum bolup, bu barada habar bermedigiňiz esas bolup çykşy edýändir. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň hukuk tertibiniň üpçün edilmegine, kanun arkaly goralýan hukuklaryň berja edilmegine, kanun arkaly üstümize yüklenen borçlaryň ak ýürekden ýerine ýetirilmeginiň hökmandygy barasynda sizden ygtamak bilen agdalan soraglary boýunça adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmasy maslahat berýär.